Şu neçen ynanyp gelip Ýalan Aý ýalan bolsa şu neçen Essalawmaleýkim Ependi. Salowmaleýkim Ependi. Armaň Ependi. Essalawmaleýkim esselam. Waleýkim esselam. Waleýkim esselam. Saglyk gurgunlyk ýigitler. Tüweleme. Geliň geliň geliň. Biz haýyş bilen geldik. Haý aýdybermeli haýyş. Ýene şu jedel-dä biziňki. Hä, jedel. Hawa, şony bir çözüp berseň. Oturyň ýigitler, häzir çözeris, häzir çözeris, häzir çözeris. Gaty arkaýyn oturyň, häzir çözeris. Hawa. A. Nädýäň-aý Ependi aga? Dik duraýaly-laý biz. Aý, bor, bor. Aý, şuny bekläýin. Dik duraýaly. Bolýa, bolýa ýigitler. Bor, bor. Jedelimizi aýdaýalymy? Aýdyber inim, aýdyber. Ine, Ependi aga şu iki sany dostum mydama meň düýşüme ynanyp gezýärdiler. Hawa. Men düýşümde şularyň geçisiniň näçe owlak berjeginem bildim. Beh. Hawa, haçan ryskynyň açyljagynam bildim. Ähä. Indi düýn bir düýş gördüm. Hawa. Hawa, düýşümde şularyň ikisi menden ýüz tümen tylla karzyny aldylar. Düýn. Hawa. Menem aýdýan, indi şolary yzyna gaýdyp beriň diýsem, düýş ýalan diýýär. Beh. Ýalan? O nähili ýalan? Ýalan bolsa mundan öň ynandyňyz-a. Ependi aga, düýş ol. Düýş-ä, ýalan-aý. Şol özüň bir çözüp ber Ependi aga. Bolýa ýigitler. Ýigitler, bu meseläňizem çözüp bereýin. Bolýamy? Bolýa. Ýöne bir jedelleşmäňizi goýaýyň how. Bolýamy? Hawa, şu alyp berseň, pulumy alyp berseň goýjak. Alyp berýän. Alyp berýän ýigitler, gaty arkaýyn boluň. Bolýa? Ýöne indi jedelleşmäň, bor? Bolýa, şu iň soňky gezek. Ýa çözüp bereýin meseläňizi. Men bir ýatyp turaýyn. Bolýamy? Soň geläýeris onda. Hawa, ertir aýlanaýyň. Bolýa? Bolýa. Bolýamy? Bor, Ependi aga, sag boluň. Bolýa, bolýa. Bor. Bor, ertirjik geliň, çözüp bererin. Essalawmaleýkim Ependi aga. Waleýkim esselam. Salowmaleýkim Ependi aga. Aý, waleýkim Armaň Ependi aga. Bar boluň ýigitler, özüňizem armaň. Hany oturyň ýigitler. Hany. Düýn oturyp gördük Ependi aga. Şeýdemi? Bu gün dik duraýaly. Bolýa, bolýa. Hawa, näme mesele bile geldiňiz? Şo altyn al-la bular menden. Hä, 100 tylla diýdim. Hawa, hawa, şony aýdyp ber şulara. Düýşüňde. Hawa. Aý, ýigitler, men ony çözüp goýdum meseläňizi. Hawa. Ne gül ýaly. Ine, menem ýatdym-da düýş gördüm. Aha. Düýş gördüm. Onsoň şonda aslynda bar-a, aslynda. Şo ýüz tyllany sen menden alan ekeniň. Onsoň bulara beripsiň-dä. Aslynda meňki ol ýüz tylla. Aý, Ependi agaňky Çyndan hem Ependi aga düýş ýalan öýdýän. Şu düýş diýende ynanmaly däl ýa çyn eken-ow şu oglanlaň aýdanyňa bir jany bar. Dogry aýdýaňyz oglanlar düýş ýalan how ýör. Ýör hany. Aýtdym-a biz bermeli. Sag boluň Ependi aga. Sag bol Ependi aga. Ýok, gelip duruň. Bor bor Ependi aga sag bol. Aý bolýa bolýa gelip duruň. Aý Dogrudaray walla.